Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız galma öpleşigine hoş geldiňiz. Dostlar, geçenki bölümde konkurs geçirdik. Bilýänsiňiz. Eger bilmeýänler ba bolsa konkursa gatnaşyň. Konkursumyzyň şertleri şular ýalakdy. Partnerlerimize agda bolmaly hem-de tesir almaly ve tülümü 4000'den kän tesir alsyňyz, ýöne like basmansyňyz. Men garaşýan şu ýerden geçiň, like basyp gelin. 7000'den köp tesir. 7000'den köpdimi? 4000'de menin sonkarımda. Nemit ýaları. Nemit ýaları. Geldiňizmi? Inni nesip bolsa Türkmenistanyň sagadyna sagat 11:00 6-njy aýyň 6-syna random programmaň saýasyny ýeňijileri saýlar temmäňizi 11-de gönefire çağırýar. Kliplere başlaýas. Muradowy. Murat Pratok. Bet parta beripsiň, ýöne aýtmadyň dara. Aýtmasaňam barjaktym men oly. Okudum da. Düşünýän agam. Ýöne bililgenjemiz dile çağalyňa gowunyp ýaşar. Mıdama hemişe şeýle gülüp ýaşar. Toyun baş sebäpkarlary öwüz üflüň agzyr maşgalasy Parahat Purjaev'den Ütköşük gıydı ve Ütköşük klip berekella. Aydanım aydanım tutup sen adını aydarın aydımı yine yine layla layla lo layla layla lo layla layla lo. Yine bir tedece klip Arazik'tan Yaşar'ın sen üçün yumuşacık aydım. Yemalar sen benim kovam Baronem sensiz anmayan Senin durmuşun dovar Sen mehrin yaradan beni Malayım sesin yerden beni Ödüme gelen tutan elimi Jayton Ora tanıyanız, doğru mu? Öz kanalına 2019 ýyllarky klipini paylaşdy. Güneşi çayıncı bana ver yine anacı men deli benim o parlayım yana gözüm şoğuydun bedeninde kaldı men delime ya deli yana bilyen aklımı şoğuydu allı Şadıwız yetişerin sana Lukman yal Ervetenliklerimi inni men koydum Söyönüm için, anamın için Yetişerin sana Lukman yal Boğuşurun sana ardu yal Yetişerin sana soğum yal Söyön göre olma yali Mäti bolay. Mäti senin bir ütköşçük vatlara çık ya. Devam et. Anan bana canım sana Derin Vallahi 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 ben gülüm Vallahi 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 ben gülüm Vallahi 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 Nur Halepa'nın oğlu Didar Meredov'dan tedece klip bilece Okan gıydılar. Yaşlık benden geçer gider Kepter kemiğim uçar gider Yaşlık benden geçer gider Kepter kemiğim uçar gider Mekan Bayca Fit Şiir Ataev derdinden. Yaraşsın yağı iyilerin Açılsın senin yolların Neliktir inçe dilerin Sallanan kolun derdinden
Ahmet Atacanov Dünya Dursun klipi. Rock stilli ütköşçü o. Arzuan şoşurup, orus ili üşürüp, at koydular durşurup. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun para. İstanbullaq dostlarımız siz için bir habarmyň biri Yeni Kapıda Fitch House bugünden başlap sizin hizmetinizde. Türkmen tagamlaryny küýsäk gidensiňiz, hämi? Mene küýsäk gitdim o. MP3 aydımlarımızda hasam levaplı dostlarımız şulaydymy içiňizde bilmeýän, tanamaýanyňyz ýokdur. Batyr Muhammedowdan lewabyma. Meşhurları gulabası ağaltına bolavası hayırlıdır her sabahı koşan koşun levabıma hayırlıdır her sabahı can koşan koşun levabıma. Instagram dünyasından Amalia Instagram'da storyasını täze aydymyndan bölejigini paylaşdy. Are you ready? Sana bu eşek gelişen oktiyse, sana düşünmene yetişem oktiyse, yine ken söz değilse de, bana tapavıdı babi, tapavıdı yok yok yok. Geçen tesirler okava Türkan bir gıydı yazıptır. Dine dostlar diýäňiz diýipdir. Sizi gıylaram görýär. Biz dostlar diýemizde gıylara da, oglanlara da yüzlenýär. Ýaşlar diýemizde de ýaşlylaram özüni ýaş taýtynýar. Ýaşlar. Ýaş talantlardaky ýeňijilerin bayraklaryny goşurdyňyzmy diýip gyzyklanýanlar köp. Näme o? Nanaň dokmy? Azyk gijaýarlyk ýöne goşurdyk. Salam Nurgada, sowgadyny gutdy bolsun. Sağ olun. Näme bir aýtjak goýjak söýleň bolsa? Köp sağ olsun eýken. Gowbasyşkyň biri. Ve sponsorlaryny sağ olsun eýken. Daş. Bola ne diýersin? Sağ olun. Meditama toparyň ardyny gutlaýas diýseretdim. Ýürek boýsan joňaýda. Sağ olun. Meditama. Eýşiňizde üstünlük. Ardy boýdan şuňa ýaş talantlara höwes artdyrýanyňyz üçin Allah sağ olsun. Bu meditamamyndan öter işlerin üstünlükli gitmegen ardy boýdan we sponsorlar da Allah sağ olsun. Daş. Birinji ýerdäki Türkişiň aydymynyň sabyny birine haýyş edipdik. Olam garaşdyrdy, iň soňunda da tarmazy etdi. Ýöne saýdynam aydymynam nesip bolsa, taýynlar we klipini Art Studio daş eder, nesip bolsa arkaýyn olup. Sizden bir zat sorasym ele. Şwitsariýa diýilen ýurdy hemmäňiz bilýäňizmi? Has hem banklary we sagatlary meşhur. Ýagny diýjek bolýanym, bizim iýleşimiz Leyla Şwitsariýanyň universitetleri barada vloglary bar. Iň gyzyklysı bolsa ingliz dilini öwretýär. Şeýerden geçiň, görüň, maslahat etdi. Hello, my name is Leyla. Hemmäňize salam, men Leyla. Bu üniversitede bilim kim okudu? Bu üniversitede Albert Einstein okudu. Bu üniversitede arkitektura, medisina, fizika, kimya ýaly bir näçe bölümleri okap bilersiň. Yeni bir YouTube'da täzelik bizden online gepleşigine Rahim Gurbanov mehman boldy. Şo bölümüň aşagyna testlerde kim ogadan testir iň köp like alsa 1000 manat sowgady bar. Onam 6 iyun aýyň 6-syna Gönefirde 11'de saýlaýar. Sen aydıma başlamakan ök tans çekenin. Bir kıyın günden bir baştan geçiren adam köp yıllar yana kenara. Aydım aydasım eləydim aytdy sen aydım aydy bilýärmi diýip adam pehliwan kalmarapdan pata alyp halipam hükmünde köp zatlar öwretdi. Nesip bolsa inni kim mehmanymyz bolsa Kasim bolar. Я словно тень за нею я. Gellik köneleri yatlar şahjymda Mehri Pirguleva Ayterek Günterek. Yarım gerek, ay terek, gün terek, manga sen gerek, yürüdüm
Yine bir könüller yatlaly Murad öz. Gözlerim awy men solgydyň bary. Yar gözlerim awy men solgydyň bary. Berfede awy men bir son gözlerim awy men solgydyň bary. Berfede awy men bir son yar gözlerim awy men solgydyň bary. Berfede awy men bir son Gellik tesirleri okumar şakacığım. Geçenki bölümde, bu bölümde birinci tesiriyadan Dövlet Saparov rada şeyle deyiptir. Ya şu torayança bu komentariyler 20 yeter mi kat diyen. Käbir akıllara günne 20 komentariya yazyalar öýtýän. Her adam diňe ýeke komentariya yazmaly dilse adalatly bolarum ka diyen. Dostlar, neçe komentariya yazsaňyzam programma adamın bir tesirini alıp hasaplaýar. Bir tesir yazsaňyz ýetýändir. WTF şeyle deyipdir. İçim ıssa gelýän komentariyalar günni 1000 artýar deyipdir. Günni 1000 artýar. İlyas Ýagmyrov şeyle deyipdir. Täzelikleri halkymyza ýetiren krassavçik Döwran saňa minnetdar. Soraw jogap gepleşigini döreden Jeytnur saňa da balşoy minnetdar deyipdir. Mutlu şeyle deyipdir. Sağca bol Döwran, bizem uçurum, janyňyz sag bolsun, hemişe üstünlük size deyipdir. Hem uçurumlara şöyle salam etdi. Başlaşmaly bugün mektebimiz bilen Doğanyalı arkadaşlarım sınıftaşlarım bilen Hoşlaşmaly bugün mektebimiz bilen Doğanyalı arkadaşlarım sınıftaşlarım bilen Gelliginni öz reklamamı men Döwran YouTube kanalyna Afters aýdym klip şu yerden geçin, tesirlerini araşan barın ve bölümüňün soňuna gelipdir. Özüňizde gowy seredin konkurslara gatnaşyň. Hoş, sag bolun. Olanlar gysy ýaşap bilermi? Bilermi? Gyzlarym olansy ýaşap bilermi? Bilermi? Üç çekip otur şu an. Her hil ol gördük golün basmanırsa. Konkurs geçirdik. Nece durdun? Dostlar geçenki bölümde konkurs geçirdik. Salam aleyküm dostlar. Sandıklama hiç kaçak kolumla. Nerede yengeciler saylarsın mı? Ya o yengeciler saylarsın. Ulan edersin ya. Yani işte. Yetişerim sana şunu. Lokmaya. Sen diyeceksin ya dedim. Bilem yok kıydın. Gelecek klipinden. Böyle klip değil mi? Tez Aydın'ın bölücüklerini. Tez Aydın'ın bölücüğünü paylaştı. Barla şördün sevmeyin zaten. Edil bolş ya neymiş berde kitaptak ya Aydın. Gön bolş ya gidelim. Gidelim. Ulan elimden çekmedin diye bir yaş oldu. Yargıçtı. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Adam turuncu tişörtlü olan kırmızı şortlu diye. Tişört değil bile lan. Kırmızı şortlu. Şşt. Yok sayın ya sen söz boş tamam. Dur 2-3. Yok. Remix işler ya. Biliyorsun abi. Yok günü düşünmedin mi vay. Bize